Hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm. Hormatly, eziz, gadyrly musulman doganlar, Allaň myhmanlary, hormatly hajy agalar. Daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan jumga namazyny ulurak jemagat bilen okaly, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir biten ädimimize Günalarymyzy bagyşlap, tigir aýlawanam günalarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz, beýleki tigir aýlawlarymyz bilen uly derejelerini Allahyň özi ata etsin. Hop. Öňinçe Allah Taala hem sanalar bizi dünýä getirdi, ýokdan bar etdi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ummat bolanymyza, pygambere ummat bolanymyza bihasap, biadat şükürler bolsun. Sansyz, sansyz. Laqad jaakumny okadyk ha. Azizun aleyhim ma anittum harisun aleykum bil mu'minin raufur rahim. Biziň gynanmaklygymyza, biziň gynalsak bir zada pygamberimize agyr geljek. Şuň ýaly pygamberimiz bar, ymmaty gynalsa, ymmaty gynalsa oňa agyr geljek. Erde dünýäden geçen bolsa-da, beh, muň eli manysam bar eken. Dünýäden geçen bolsa-da, biz gynansak, oňa agyr geljek. Muny Aşagynda ýatan zat o umman, okean muň aşagynda ýatan zat. Gynansak diýeni o bilmezlikden gynansak diýip käbir tefsiri bar eken. Bilmezlikden gyn, bilmäni bir günäni et goýsak, günäniň nämesi bar? Jezasy bar ahyr, ha? Günäniň jezasy bar. Hawa. Näme diýýär? Günäniň lezzeti gider, ýöne jezasy galar. Ha? Sogabyň agyrlygy gider, sylagy galar. Sogap, sogapda biraz gynanar adamy. Prezidentimiz hem jany sag, başy dik bolsun. Halkymyz üçin tutýan tutumly işleri rywajda bolgaý. Elmydam baýdakymyz pasyrdap dursun. Muň ýaly durmuş ýok. Muň ýaly durmuş. Arkaýyn ýatyp durmak. Allaha şükür, Allaha şükür. Hemişe aýdýan gepimiz, hemişe aýdýan gepimiz şükürimiz düm köp, şükürimiz düm köp, sansyz Allah Taala aýdyşy ýaly, saňa beren zatlarymy, nygmatlarymy sanajak bolsaň, sanap bilmersiň. Hı? Barmakla, eldeki barmakla gutaryp galýar. Aýakdagylar gutaryp galýar, sanap bolmaýar. Beren nygmatlaryny. Pasyl diýseň, dört paslymyzam bar. Gum diýseň, gumumyz bar. Dag diýseň, dagymyz bar. Kiçi bolsam dagymyz bar ahyr, ha? Köýtenmi, Jebelmi, özümiz Guwadagmy, Köpetdag, näme diýseň bar. Allaha şükür, näme diýseň bar. Derýa diýseň, derýa. Hä? Murgapmy, nememi? Köl diýseň köl. Hä? Hemme Sarykamyş hemmede ýok o. Gepiň gysgasy hemme zat bar. Allaha şükür, Allaha şükür. Şuň ýaly bagtyýar zamanda prezidentimiz hem sebäpçi bolup dur. Bu ýaly metjitleriň dolmaklygyna, wagyz edilmekligine prezidentimiz hem jany sag bolsun. Hop. Hop. Hezreti Alynyň üsti bilen Hezreti Aly näme üçin Hezreti Aly Hezreti Aly diýiberdik diýene aýtdyk ha. Hawa, Hezreti Alynyň üsti bilen Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdan kiçijik hadysyny, uly şerhini. Kiçijik hadys özi, ha? Hadys kiçi, ýöne şerhi uly eken, ha? Geçen sapar Hop, okadyk hemmesini okap ýetişmedik. Gysga Gysga ýada salyp goýbermeklik üçin Nur süresinde 55-nji aýat ýada salyp goýbermeklik üçin. Diňe şerhini okap gidiberiň. Terjimesi nemede oturmaly. Bismillahirrahmanirrahim. Şerhi tefsirinde. Iman getirenden soň tämiz, arassa ýürekler bilen Allanyň buýruklaryny ýerine ýetirenlere, pygamber sünnetlerini doly ýerine ýetirip musulmany, musulmanyň doly geýimini geýse, Ýagny onda musulmanyň edebi, sabry, takwasy, mylakaty, mähribançylygy bar bolup, Allanyň kanunlaryna, din düzgünlerine boýun egip, uly zat aýdyp dur, ha? Allanyň kanunlaryna, din düzgünlerine boýun egip, musulmana ýaraşmajak häsiýet we ýaramaz endiklerden daşda dursa, ony bütin käsip-kär eýelerine sözi geçýän ederin, Hemme käsip-kär eýeleri seniň edebiňe haýran galyp, hyzmatyňda durarlar diýdi, hä? Mefhum muhalif diýip aýdyp goýduk. Mefhum muhalif diýeni nämedi? Her bir aýatyň tersi bar. Hadysyň hem tersi bar, her bir aýatyň. Hä? Her bir aýatyň tersi bar, hadysyň hem tersi bar. Näme diýip? Bütün käsip-kär eýelerine sözü geçýän ederin. Haçan? Haçan? Ha, Allah'ın kanunlarına, din düzgünlerine boyun egen musulmana. Ha? Allah'ın kanunlarına, din düzgünlerine boyun egmedik he? Näme boldy? Indi tersi näme boldy? Ha, hemme käsip eýeleri onuň üstünde. Onuň üstünde düşündik ahyr. Mefhum muhalif diýeni şu. Eddebeni Rabbi fe ahsene ta'dibi diýen hadis, o hadisin şerhini Hazreti Ali kerramallahu veçhe aýtdy. Hem ýene okap oturmaly. Yzyny aýdybereli. Hop. Zümer suresi 10. aýata gelip galypdyr. Şerhini Iman diýen iman diýen Allaha ynanmak dälmi? Allaha ynanmak. Şerhinde indi. Takwa diýen Allahny duýmak eken. Allahny duýmak. Duýmak. Duýmak diýen näle bolup gitdi? Allahny duýmak. Duýgy. Duýgy diýen näildi? Bir ýeriň bilen duýmak barmy? Duýgy diýen barmy ahyr? Duýdy. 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 Allahny duýmak. Many çykdymy ýokmy? Allahny duýmak üçin ýanymda ahyr Allah ahyr. Allah ýanymda diýseň boldy, aňyrsy aňyrsynda zat ýok. Allah ýanymda görüp dur ahyr. Indi muny aýtmak gerek däldi, indi bir düşündirmek üçin. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muny aýtmak gerek däl, ýöne ýeri gelende aýt goýbermeli, şerigatda şerim ýok. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tärethana giren wagtynda gyzaryp, bördüp, derläp zordan täret döwýän eken. Allah. O tärethanada hiç kim ýok. Hiç kim ýok. Şeýle mi tärethanada bir bolup girýär ahyr. Pygamberimiz derläp, gyzaryp Allah. Takwa diýen näme? Duýmak ýanyňda. Gije gündiz. 24 7. O diýdi ki, 24 saat bir hepde. Gije gündiz. Duýmak. Ha. Hop, indi hemmeni arzullahi wasiýatun diýen mundan senden şony garaşmandym diýme. Ýer giňdir, başgaga geç. Başgaga geç. Din şu adam bilen bitýe diýip çäklenme. Eger din şo bolsa men goýdum ony goýsaňa dine diýme. Din din şuň ýaly şol adamda bar bolsa ýa din şu bilen çeklenýän bolsa waý waý men muny näme diýip ýörsem diýme. Geç başga adamdan alyber sen. Başga adamdan görelden başga adamdan al. Hökmanmy şondan almak? Ýagşy bu bozdy. Bu bozan bilen din bozuk däl ahyr. Başga geç. Hop, eden ýagşylygym gaýtmady diýme diýen ýeri bar eken, ahsanu hasanatan diýip gutarýar. Ýer giň, giň bol. Başga budagam bar diýipdir. Beh. Başga budagam bar. Budag diýen nämedi? Hä, başga şahalaram, başga budaglaram bar. Hä? Näme diýsek, näme diýip düşündirse bolar muny? Başga budaglaram bar. Saglyk tarapyndan gelmese, bagt tarapyndan geler. Hä? Bagt diýenem uly zat ahyr, hä? Jaýdan kömek gelmese, oglandan, ogluňdan geler kömek. Hä? Ogluňdan gelmese kömek, Isadan gelmese Musadan. Gepiň gysgasy, hä? Başga budaglaram bar diýipdir. Başga görnüşde geler. Ýöne gaýtar, sabyr et sen diýe. Nepil, ýene bir manysy, nepil ybadat edenlere, nepil ybadat edenler, nepil ybadat, parzdan başga. Nepil ybadat edenlere kemisleri doldurylar. Çalasy bolsa, kemisi bolsa, parzlaryny nepiller doldurar. Hezreti Ali kerremallahu weçheden bir neme eken? Hezreti Ali, hemmesi Hezreti Ali bolup gitdi diýmek indi Hezreti Ali'den. Hezreti Ali metjitde otursa, zikir, tesbih sanap otursa, bir adam gelip dur-da, näme diýsemka, bir minutda iki rekat okapdyr. Bir minutda iki rekat okap, iki eline salam berip çykyp barýar diýe. Hezreti Ali toktapdyr, öý diýipdir. Dur, dogrulap oku diýipdir. Gahary gelipdir. Okuşyň näli sene ahyr o? Ali ahyr wa. Gözünden gorkýaň ahyr. Nädip okýaň o? Kimiň huzurynda duranyny bilýäňmi sen ahyr? Näli adamsyň aý? Dogrulap oka ahyr. Şeýdibem okap bolarmy? diýip gygyrypdyr Ali. Gorkdy adam. Okapdyr. Bırak gowy diýip. Ha? Kanuny bilen, düzgüni bilen öý. Gepiň gysga düşündik ahyr. Hemme %100 edip okapdyr. Sozup sozup, tesbihlenem dagy 5 däl, 7 9 edip, dura gowy diýip okapdyr. O gowy edip salam berende eginlerini Köpräk aýlanyp, kellesi aňyrdan, ýüzleri aňyrdan görner ýa derejede gowy diýip, aýlanyp salamam berip, o izinden dilegem edip, Hä diýipdir, indi indi boldy, namaz gutardy, indi gidip barýar. Togtadypdyr. Gördüňmi diýipdir. Indi nähili boldy? Gör diýipdir. Ýaňky nähildi, indi nähili diýipdir. Seň üçin haýsy gowy şony diýipdir. Oýlan agyr sen diýse, öňküsi gowudy diýipdir. Ho diýipdir, näme öňküsi gowy, öňküsi ahyr bir towuk dänen çakolýan ýaly etdiň sen ahyr ony ahyr. Şondan hem namaz bolarmy ahyr? Diýse, öňküsini Hudaý üçin okapdym, muny sen üçin okadym diýipdir. Haýsy üçin okalan gowy? Hudaý üçin okalan gowy ahyr. Hop, ýagşy geçdik. Hop, üçünji bölegi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ummatynyň bu ýagdaýyna seredip, adamlaryň bu bolup durşuna seredip, bir-birini nemetip ýörler. Haýsyny garasaň kineli, waý, waý, bir-birini aýbyny tapyp ýör. Bir adamdan bir adamy sorasaň hökman bir aýbyny aýdýa. Gynanypdyr pahyr. Gynanypdyr pahyr. Hezreti Ali aýtdy dur ýa ýa hadysy näme etdi? Meni Allah terbiýeledi diýdi. Mende kemis tap bilmersiň diýdi. Ýöne başgalarda geçirip goýber ahyr diýdi ha, ýa hadys. Şoň yzy ahyr bu şeýlemi? Bir-birini çukalap, aýyp gözläp, aý Bolanda bolup ýörler. Pygamberimiz gynanyp wah-eý diýdi. Wah-eý. Gynandy indi maslahatlaşmaly men nätsemka diýip. Pygamber kim bilen maslahatlaşýar? Kuran okup başlady. Düşünikli ahyr ha? Eline Kurany aldy. Bizem edibermeli şony. Bir zata bir açyk. Allah hiç kaysymyzy gynantdyrmagay. Gysyntyrmasyn. Bir açyk, bir açyk gaşyň çytyldymy, al Kurany eliňe, oka. Ýa bolsa bir iki rekat bolsam kaza ok goýber. Ýa bolsa istigfardan bir ýüzjagazyny sanak goýber. Inşallah özünden özü näçe eken ýola düşjek eken. Eline Kurany alyp okap başlapdyr. Öňünden Tahrim 6-njy aýat çykypdyr. Tahrim suresiniň altynjy aýaty çykypdyr. Indi tefsiri indi bu. Diňe terjimesi däl. Ey imanly ýürek. Indi pygamberimiz Kur'an oksa gözünden başga zatlar geçip dur. Kellesinden başga zatlar geçýär şeýle dälmi? Jebraýylyň bilmeýän zatlaryny bilýär ahyr. Jebraýyl aleýhissalam getirdi Kurany. Jebraýyl aleýhissalam Kurany getirdi. Kuranyň içinde manysyz harplar barmy ýokmy? Kuranyň içinde manysy ýok harplar bar. Elif lam mim ta ha ýa sin manydan kesilen manysyz harplar. Kaf ha ýa aýn sad ha mim manysy ýok. Jebraýyl aleýhissalam getirdi. Arasyny neme etmek üçin, düşünmek üçin. Jebraýyl aleýhissalam getirdi-de Kaf ha ya diýip aýdyp dur indi. Hawa. Pygamberimiz ha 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 düşündim diýipdir. Many ýok. Jebraýyl düşünenok. Ha ha diýip, düşündim, düşündim diýipdir. Jebraýyl haýran bolup, estagfurullah diýipdir. Öý Muhammed diýipdir, sallallahu aleyhi ve sellem. Ho men düşünmeýän, sen düşündim diýip otyň. Ýa ýalňyş goýaryn, düşündim diýipdir. Allah diýipdir. Pygamberimizi Allah Taala özi ýaratdy. Öz önümi. Geçken geçen sapar. Allah'ın öz önümi. He, öz önümi. Önüm diýen nämedir? Düşünikli ha? Öz önümi. Öz önümi. Ondan çykdy. Pygamberimiz Kur'an okusa kellesinden köp zatlar geçip durýar öňünden. Ey imanly ýürek! Ol ýürek kimde bolsa, erkekmi, aýalmy, ýaşmy, garrymy, sagmy, keselmi, baýmy, garypmy, şowlumy, şowsuzmy? Düşünikli ha? Işi oňundan gelip duran adammy, gelmän duran adammy, şowlumy, şowsuzmy? Kim bolsa bolsun. Haýyş, indi tefsir ahyr bu indi. Haýyş, ilki bilen özüňiz bilen belli bir derejede gyzyklanyň. Beh. Ilki bilen özüňiz bilen, indi ýa näme bir-birine aýbyny tapýar ahyr, şeýlemi? Pygamberimiz gysynyp, gynanyp ilki bilen özüňiz bilen belli bir derejede gyzyklanyň. Köp ýitikleriňiz, ýalňyşlyklaryňyz bar. Bu ýagdaýda bolsaňyz, gözüňizi dowzahda açarsyňyz. Estagfurullah. Many çykdymy? Ýene okup goýbereýin-de. Özüňiz bilen belli bir derejede gyzyklanyň. Köp ýitikleriňiz bar. Ýitirip goýberen käbir zatlaryňyz bar. Ýitiren zatlaryňyz, o aýtdyk aga, 9 sany ulakan perişdesi bardy adamyň. Her bir häsiýeti üçin bir-birden Ýa-da düşdümi? Hä? 360 sany maýda perişdesi bardy. Käbir zatlar üçin bir-birden taşlap gitdiler. Ýitikleriňiz bar diýýär, ýitikleriňiz bar. Hä? Pütret diýen o ýa-da çüçüm, pütret diýen zat barmy adamda? Pütret ýa-da düşdüm, pütret. Pütret diýende Näme, maşyny mysal getiripdik. Täp-täze maşyn bolsa, täp-täze, hä, zawoddan çykan bolsa, hemme zat özünde bolýar. Açary naçarly, tigiriň açarlaram gepiň gysgasy, baçok benzin salýan, baçokyna ognetuşiteline, gepiň gysgasy hemme zat, hemme zat. Iki açarmy? Hä? Hemme zat bar. Pütretde adamda hemme zat bar. Hemme zat bu adamda. Şu dereje pitret çagany göz öňüňe getir. Çagany göz öňüňe getir. Şu dereje mähribanlyk ham bar wah wah diýseň gelip derrew keleňi sypap, hä, aglajak bolsaň aglama aglama diýip, ede ýaňky ursaňam sögseňem on minut, on minutdan soň ýenem gelýä, gelemi ýokmy? Bu on minut oturýar bu muşdagazy oturyp ökeläp. On minutdan soň ýok zat. Ýenem gelýär pahyr. Ýene ejem jan, dädem jan ýenem. Ýatdan çykyp gitdi o. Uly adamda barmy? Şu zatlar ýitdimi ýokmy? Ýitdi. Ilki bilen özüňiz bilen belli bir derejede gyzyklanyň. Köp ýitikleriňiz, ýalňyşlyklaryňyz bar. Bu ýagdaýda bolsaňyz, bu ýagdaýda bolsaňyz, ýaňky perişdeleri özüňe täzelden getirmeseň, ýa perişdelerini getirmek ýoly bardyr ahyr. Täzelden seň üçin ýaradylan perişdeler olar seň üçin. Täzelden şu perişdeleri özüňe getirmeseň, Bu ýagdaýda bolsaňyz, gözüňizi dozakda açarsyňyz. Bir ömrüňiz bar. Be. E indiki ömürde neme edersle, häzir bir emelläbereli diýip, hä? Bolarmyka? Biz hindi däl ahyr, indiki nemede diýseň, hä? Bir ömrüňiz bar. Özüňizi, maşgalaňyzy, söýenleriňizi dozakda görmejek bolsaňyz, goraň we goranyň. Goraň we goranyň. Bir zatlar-a diýdi. Goraň we goranyň. Hä? Düşünikli ahyr ha? Oturanlarymyzy hemmemizi jogap bermeli adamlarymyz barmy ýokmy? Jogap bermeli adamlarymyz bar. Diňe özüm goramaly däl. Diňe özümiz däl. Goramalam biz käbirlerini. Düşünikli ahyr ha? Hop. Bir näbelli sebeplere göre Uly zat aýtjak. Gowy diňläň. Bir näbelli sebeplere göre ejizligi bilen mümkinçilik döredip bilmän duran bir-iki ejiz tanyş günäkär görüp bir zatlara diýjek. Gowy diňläň. Gowja diňlemesek many çykman galýar. Bir näbe näbelli sebeplere göre bir näbelli sebepler, bu sebepleri bar, ha? Ejizligi bilen mümkinçilik döretip bilmän duran bir iki ejiz tanyş günäkäriň bar. Barmy şuň ýaly tanşymyz barmy? Bir belli sebeplere, bir näbelli sebeplere göre günäkär bolup ýören tanyşymyz barmy? Bar. He? Bir iki ejiz tanyş günäkäri görüp, men olardan gowudyryn diýip, men olardan gowudyryn diýip, olaryň günäsini ýene biri bilen gepleşmegiň seni jennete girizer diýen pikiriňem bar. Be! Ýaman aýtdy bu. Eý, o, o nememi alkaş? Eýwa. Diýip, biri bilen gepleşende, göýä o dozahy, sen jennete gitmeli adam. Sen jennete gitmeli adam, şoň üstünde gepleşip, şonuň günasyny aýtsaň, näme diýýär? Olaryň günäsini ýene biri bilen gepleşmegiň seni jennete girizer diýen pikiriňem bar. Sen nirden bilýäň? O jennete gitse, o dozaha, sen jennete gitjegiňi sen nirden bilýäň? Özüň üstünde işle-ow. Belli däl. Ahyrky deme çenli, şeýlemi? Be. Şeýtana uýma. Menlik döremesin. Ol seniň toparyňdan däl. Häzirki nemede aýdanda, Näme, sen komandaňdan däl o. Ha? Şeýtana pas berme diýe-de. Ha? Şeýtana pas berme. O geýimini çalyşyp öňe çykar o. Seniň geýimiňi geýip özüm toparymdan myka diýip oňa pas berip özüňe urup gidýär o. Şeýlemi? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturyp Kur'an okamagy dowam etdi. Ýaňy aýatdan soň indi ba. Ýaňky aýatdan soň. Kellesinde geçirdi, be diýdi. Oho diýip. Rabbena firli aýaty öňünden çykdy. O döwürde Kur'an okamaky diýeni Kur'any açyp okap bilermidi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Kurany açyp elinde Kuran 30 paraly Kurany açyp okap bilermidi? Ýok. Ýatdan okaýar dämi? Pygamberimiz ýatdan okaýar. Öňünde Kuran däl, ýatdan. Ýada gelenini okap dur. Oturyp ýada gelenini. Rabbina gfirli aýaty Ibrahim 41. Ýene tefsir kellesine geçip başlady. Eý Huda! Men özümi günäkär görýärin, ilki bilen meni tämizlemeseň, başga birini tämizlikine sebepçi bolmaga mende mümkinçilik ýok. Ilki elimi ýuwaýyn, ýüzümi ýuwmakçy. Aýtdy bir zat. Bir zat-a diýdi. Bir zat-a diýdi. Be diýip goýaryn käwagtdan bolmasa. Hawa. Be, ýaman aýtdy bu diýip-ä. Magtymguly Pyragy aýdym. Käbirleri meniň goşgularym sesdir diýýär, ses. Şyň edip geçdi gitdi bir zat, ses. Näme, näme şyňlady, bir şyňlady, bir zat geçdi gitdi. Ha. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis. Tuba limen şagalehu aybuhu an uyubun nas. Tercümesi. Öz kemçilikleriniň parhyna baryp, öz kemçilikleriniň parhyna, kemçiliksiz adam barmy? Öz kemçilikleriniň parhyna baryp, olar bilen güýmenip, başagaý bolup, kişileriň aýyplaryna seredip bilmeýän derejä ýeten adama jennetdäki Tuba agaçynyň aşagynda oturmak nesip etsin. Allah! Ýenem okaýynmy? Ýaman aýtdy. Jennetde Tuba agaçyň aşagynda oturmak özi bolmaýar o. Iki reket namaz bilen baryp bolmaýar o ýere. Iki reket men okup ýören ahyry iki reket namazym bar diýip, hä? Iki reket namaz bilen Tubaň teýine baryp bolmaýar. Öz kemçiliklerini parhyna baryp, Bä, eý dogrudanam mendenem men bozýan ekenim o. Olar bilen güýmenip başagaý bolup öz kemçilikleri bilen güýmenip başagaý bolup kişileriň aýyplaryna seredip bilmeýän derejä ýeten adama jennetdäki Tuba agajynyň aşagynda oturmak nesip etsin diýdi. Ýenem başga bir hadysda öz aýbyny bilmedik adam gutaran adamdyr diýip. Be. Nokat goýdy. Nokat goýdy. We öz aýbyny bilmedik adam gutaran adamdyr diýdi. Ana. Dur. Beşinji. Ýedibereli, ha? Ýene Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'da dowam etdi. Pygamberimiz ýaňy aýtdyk, öňünde Kur'an ýok, ýatdan. Kellede aýlap dur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Taala'dan okudy. Maide suresi 12-nji aýat ýadyna düşdi. Inni ma'akum diýen ýeri ýadyna düşdi. Öz, öz terjimesi elbetde men siz bilen biledirin diýen terjimesi özüniki. Terjimesi ýöne, ha? Ýöne şerhi bar ahym, tefsiri bar. Ýaňy aýtdyk pygamberimiz kellesinden geçiberýär. Elbetde men sizi söýmäne, söýmege we goldamaga söz berýän, wada berýän. Allah söz berse, wada berse, uly zat bu ýöne, ha? Söz berdi, wada berdi. Men sizi söýjekdirin diýdi, goldajakdyryn diýdi. Hä? Poddeşka berjek diýdi, goldajakdyryn diýdi. Ýöne bir şertlerim bar diýdi. Ýöne şert goýupdyr. Hemişe däl, hemişe däl. Ýöne şertlerim bar diýdi. Indi pygamberimiz okap otyr ahyr. Şertlerim bar diýdi. Namazy dost dogry dik tutsaňyz, namazy dik tutsaňyz, muny ö geçipdik ha. Namazy dost dogry dik tutsaňyz, düşünikli. Mümkin bolsa jemagatda Allah kabul etsin diýen sözi eşitseň, be. Jemagatda eşitýäň ahyr, ha? Allah kabul etsin diýen. Şonuň özi ýeterlik-de. Jemagatda kepillik bardyr diýe. Jemagatda kepillik bardyr. Näli kemis bilen okusaň oka, jemagatyň içinde ine 300-400 adam otyr. Şoň içinde birje adamyňky hakyky kabul bolsa 100% bolup. 100 göterim bir adamyňky kabul bolsa, şoň hormatyna töwerekinde duranlaryňkam kabul. Eger-de o çala okan bolsa. Kepillik bar. Pygamberimiz aýtdy, jemagatda kepillik bar. Şonuň üçin näme diýdi? Mümkin bolsa jemagatda diýdi. Jemagatda kepillik bar. Çala bolsa, ýarysyny okady, ýarysyny okamady, jemagat. Ikinji şertini. Malyňyzdan zekatyny söýüp, begenip, arkaýyn berseňiz. Malyňyzdan zekatyny söýüp, begenip, arkaýyn berseň. Sal gyýrak ber ýöne. Şonça puly çykarybam begenmek sal gyýrak boljak-da, şonça pul, şonça pul içinden o sal gyýrak boljak, ýöne şuny etseň, o Hudaý Taalanyň şertiniň içine girdiň sen. Üçünji şert. Pygambere ynanyp, edenini etseňiz we olara goldaw berseňiz. Ha? Pygamberlerime hemmesinem içine goş goýberdi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem şonuň içinde aňyrkylar. Pygamberlerime ynanyp, edenini etseňiz we olara goldaw berseňiz. Ýagny arka çyksaň. Ýagny arka çyksaň. Arka çykyp pygambere nädip arka çykyp bolýar? Pygambere nädip arka çykyp bolýar? Ha? Düşüniklidir ahyr, ha? Pygambere nädip arka çykyp bolýar oňa? Ölüp giden adama. Nädip tarapyny alyp bolýar onuň? Ölüp giden adamyň tarapyny nädip alyp bolýar? Berekella, berekella. Aýt dagy. Aýtyp git dagy. Bir hadys eşitseň bir amal etjek bolup bir gör. Bu hadys sahyhmyka? Haýsy kitapda bar? Hawa, rawisi kim? Senedi dogrumyka? Allah. Eý bu bu hadys neme zaýyp diýýärler muny dogrumy? Diýip. A zaýyp bolsam aýtdy ahyr. Bir adamdan bolsam geldi ahyr. Ýa. Hudaý üçin ýagşy niýet bilen mätäjlere mallaryňyzdan sarp etseňiz, Hudaý şindi o ýaňa zekat aýtdy. Ýene malyňyzdan sarp etseň diýip dur. Onda 40-dan bir bermek ýetmejek eken. Ha? 40-dan bir bermek ýetmejek. Käbir adamlar üçin ýöne bu. 40-dan bir bermek ýetmejek. Ha? Ýylda 30 gün araza ýetmejek. Ýylda 30 gün araza ýetmejek. Ýylda 2 gezek ataňy, eneňi ýatlap goýsaň ýetmejek. Şeýlemi? Ölen günde ýatladyk-a, başga wagt hökmanmy ahyr ony? Goýun alyp soýupdym ahyr men ahyr, daýawyndan 60 kilo çykypdy diýip. Hı? Hudaý üçin ýagşy niýet bilen mätäjlere mallaryňyzdan sarp etseňiz, Allaha ajaýyp, üýtgeşik, gözel karzyňyzy berseňiz, be, biziň damlamyz zaýom diýip aýdýardy bu ýerini. Karzan hasana diýenini zaýom diýip aýdýardy. Bir döwlet zaýom diýen zat barmydy? Hä? Zaýom, altyn zaýom bolsa olam o. Altyn zaýom. Hı? Zaýom diýse aşagynda ýaşulular düşündi. Olam özem altyn zaýom bolsa. Utdurjak zatym ýok-da. Hä? Kömek etseňiz pygamberlere arka çyksaňyz Ejizlere göňül, göwünlik berseňiz, menem öz nobatymda bu gözellik, gözellikleriňize bakyp, gara, indi düşünmeli ýeri geldi, düşünmeli, beh, diýen ýeri geldi. Bu gözellikleriňize bakyp, ýagny şertlere bar ahyry. Namazyň ba, zekatyňy berdiň, pygamberleri goldadyň, ejiz, mätäjleri goldadyň, arka çykdyň. Maňa we gullaryma edenleriňi örtüp, ýatdan çykararyn. Näme diýdi? Maňa we gullaryma edenleriňi maňa, Hudaý üçin käbir zatlary etip goýberdiň. Hudaý üçin käbir bolmajak zatlary etip goýberdiň. Ýaraşmaýan zatlary etdiň. Hä? Ýaňy aýtdyk-a, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tärethanadam hiç kim ýok diýip, hiç kim ýok wagtynda käbir zatlary etip goýberdim. Allah görüp dur-a ýöne. Kullaryma diýe, kullaryna biraz zatlary etip goýberdiň. Hiç kim bilmeýär özüne ejiz bir arkasy ýok diýip. Şu zatlaryň bolsa Örtüp, ýatdan çykararyn, şübhesiz, siziň günäleriňizi geçerin we sizi aşaklaryndan dürli-dürli suwlar akan jennetlerime salaryn diýdi. Ahy. Hani izinden bir iki aýaty bardy, indi bu hemmesini nemede oturmaly? Magtymguly bir agam kalk gitdi. Yunus 72, Ali İmran 104 hem bardy, indi onu Ýagşy tizsiz ok geçäýende. We siziň içiňizden adamlary ýagşy işlere çagyrýan, ýaman işlerden gaýtarýan toparlar bolsun! Otdan gutulyp myradyňa ýetjek bolsaň, ana şu adamlara meňze diýýär. Düşündikmi manysyny? Diňe özüm özüm bolsam bolanym, özüm günäden saklansam boldy dämi ahyr? Diýme. Sizden hiç zat soramaryn, tölegi tölenendir, Ýunus 72. Alla berýändir, birine bir zat öwredip-de, ondan bir zat tama edip oturma. Muňa öwretse maňa näme peýdasy bar ahyr? Diýme. Şuňa öwret. Alla näme diýýär? Özüm tölärin diýýär. Öwredeniň üçin. Indi mugallymam çagalara öwretse näme aýly? Aýlygy bar ahyr ha. Birine bir zat öwret, neme tama edip oturma. E muňa öwretsem, e, dym bolmasa ertir bir gün säl eline düşen wagtynda berer bir ýüzüni diýme. Ha? Tölegi tölenen Alla berýändir. Biz älemleriň Rabby bolan Allanyň kömekçileridiris diýip köňüne geldi. 5 minut wagtyňyzy alaryn. Näme bolup gitmesin. Ha, dym bolmasa ýa reklamny pauza edäýeris. Dagda, dagdagy waka, dagda, dagda bir Är-heleýi bar eken, pahylaryň nemesi zady bar, ýöne çagadan gysan-da Allah Taala. Çagalary ýok eken pahylaryň. Är-heleý ikisi ýaşaşyp ýör bu dagda. Günlerden bir gün ikisi aňyrsyny düşüniberiň. Bir-birine şuň ýaly mähriban, aňyrsyny düşüniberiň. Günlerden bir gün bularyň öýüne ogry düşüpdir. Mal ýatagyna. Ogry düşüp, düşen ogrularam 12-15 ýaşlaryndaky näme diýesi ýetginçek. Hawa, 12-15 ýaşlaryndaky bir ýetginçek. Ýigit boljak nemele daýyndy, oglanlar. Hawa. Ýaňky ýaşullam daýawrak eken, tutupdyr bulary. Tutup içeri girizip, oturtdyryp, wagyz beripdir bulara. Oglanlaram ahyr, beýtmeň sizem eneňiz bardy, ataňyz bardy, indi bizde ýok. Beý diýip ýörmek gowy däl diýip, tiz-tiz aýdan, ýa-da ýa-da düşse tekrar bolar. Hezreti Ali keremallahu weçheden Ýene ýenem Ali ha. Hezreti Ali keremallahu wejhe bir gün bir metjidi barlamana baranda, tisiz aýdan. Bir metjidi barlamana baranda atyny goýmana ýer tapmandyr. E, şu ýerde biri ylgap gelen ýa-da düşdümi? Ylgap geldi, şuna atyny berdi. Nemeden çykandan soň atyny münjek bolsa ýer ýok. Bazardan tapyp geldiler ýeri, ha? Nirden al? E, bazardan. Nädip bazara baryp ýörmeň erim ahyr diýse, e, şu ogurlak gitdir ýaňy nemeden oglan wah-heý diýipdir. Ho, wah-heý diýipdir. Näme diýipdir? Ho, ryzk. Halalam ryzk, haramam ryzk. Ikisem ýazylyp durýar adamda, ikisem ýazylyp durýar, halalam, haramam. Bugün, şu günüň hasabyna 5 teňňe tapmaly, halalam, haramam ýazylyp dur. Säl sabyr edende diýipdir, men köňlüme düküpdim diýipdir. Gelen ýigit, ýa atymy alan ýigit säl garyprak eken, o üsti ýyrtyk eken, wah, çykanda şuňa bir 5 teňňe bereýin, sag bolsun aýdaýyn diýip köňlüme düküpdim diýipdir. O bazara eltdi, ogurlyk bilen 5 teňňä satyp giden eken. Säl sabyr edende halaldan bäşini aljak eken-de. Ondan çykdy, halalam ryzk, haramam ryzk. Säl sabyr et diýe, halalyndan bererin diýe. Eý, nemet goýar bilmän galdy. Derrew şaşut. Nemetme diýe, düşünikli ahyry bilmän galdy. Dum neme ekene bu? Gulak ekene bu gulagyna nemet goýberdim diýme. Hä? Gepiň gysgasy ýaňylara düşündirdi. Tölegi tölenen diýen aýat indi bu. Ýaňkylara düşündirdi. Düşündirip düşündirip boldy. Ir bilen iberdi. E, etmeň oglanlar ahyr zat. Ýa bizde ogul ýok ahyr. E, sizde ene-ata bardyr ahyr aňyr bäri. Aradan wagt geçdi. Ýylla geçdi aradan, ýylla geçdi, tizsiz aýdan. Kempir keselledi. Ýaşam geçdi, kempir keselledi. Doktor eltdi, o dagda keselhana barmy dagda? Keselhana ýok ahyr. Doktor bar. Hemme zat çözýän doktor şu. Adamam, haýwanam hemmesini çözýär. Sorady, ýaşuly diýdi, pylan agam diýdi, muny diýdi, şähere eltmeseň bolmaýar muny diýdi, muny keseli biz düşünen ýaly kesel däl bu, agyrrak bu diýdi. Boldy. Öýe baryp şu töwerekden bir ýaş ýigit o şähere giden eken, şonuň menzilini, adresini aldy. Aý, obadan bir zat elteýin diýip, şäherde muň ýaly zat ýok. Meskeden aldy ýagyndan, ýumurtgadan aldy, ra süýde bolan çörekden aldy. Hä? Özleri el degirmeninde nemeden, hä? Çörekden aldy, zagdadan aldy. Pahyr sumkasy barmy ahyr onuň? Haltaga saldy, haltaga salyp dur indi. Hä? Mal ýatakam şo, nemem şo, ýa näme diýes, zatlaryň goýýan ýere. Kladowkasam şo. Kladowkadan alyp dur. Mal ýatak bolandan soň o dagdaky ýylanam bar. Ýylanam giripdir içine. Haltaň içine. Muny habary ýok. Haltany göterdi gitdi kempir diýip. Gitdiler. Ýaňy salgy bilen şähere bardy. Tapdy, taksise pul berdi, tap berdi ýaňy jaýy. Zwonogyny basdy, bir wagtly ýaňy öýesi çykdy. O, Pulan aga, sag-aman geldiňmi? O, gel, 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 gel diýse, sesi eşidip öýden ýaňky çykdy. Öýdäki çykdy. Hey, nire, nire gel, gel, nire, ya biz gidip barýas dämi diýip. Allah! Muň ýaly ärlerim bar ahyr. A biz gidip barýardyk aga diýip. He, pylan aga bagyşly gör, biz gidip barýardyk. Ýöne, ýöne şu edil meň ýaly edip hyzmat etjek bir dostum bar. Dostumyň myhmanhanasy bar. Häzir men seni şu ýere eltip gaýtjak. Inşallah saňa gowy edip hyzmat eder. How, haýsy dostuň? Ýenem ýa öýdäki. Haýsy dostuň? Biz başga tarapa gidip barýas ahyr. Dämi? Diýse, he, hawa, hawa, biz başga tarapa gidip barýardyk. Ýöne bir wizitkasam bar, ýöne şuny wizitkasyny bersem saňa, özüň bararsyň, gaty görme ýöne diýip. Wah, pahyr. Eşidip otursaň, muny özi külpet, bela ahyr, ha? Nirden geldi, hiç kimi tanamasa. E, bopdy, zelel ýok diýdi şondagam ýaňkyla. E, zelel ýok, işiň bardyr, derdiň bardyr diýip, bir emelläş diýip, e, kagyz alan bilen ne, düşünýem o. Wizitkasyny aldy, ýör kempir diýip, gitdiler, kempir gysynma saňa, baý-bo, dişimizi kakan Alla bärsini oýlanyp goýandyr ahyr, diýip, goldaw berip, Eý, bu är ahyr, ruhuny düşürmeli däl, derrew, Wah-eý, indi nädýäs, biz nädýäs diýse ärem, o kempir, özi kesel kempir, kempir gysynmasaň-a diýip, hä? Çykyp şu, şu ýerde bir oturgyç bar eken, şoňa oturdylar. Kempir gysynma, häzir pullary bir sanaly, bir taksiga pul bersek, tap berer bir keselhanaga, erter biz ahyr bir, bir neme edeli diýip jübüsinden nemesini çykardy. Pullary çykardy. Kempir derrew iki tarapa seredip, babaý babaý diýdi. Ýaşuly kempirler, obadan kempirler aýtyp goýberdi. Şähere barsaň puluňa mäkäm bolmasaň ogry köp diýdi. Habardan bol. Eee, kempir, kempir. Mundan 60 ýyl öňki zaty ýada sal. Men dagy esgerde wagtymda pul paýlaýadym. Menden hiç kim pul alyp bilmeýärdi ahyr. Diýip, mundan 60 ýyl öňki zaty ýada salyp, köňli ýaş ýöne. Waý boý dagy arkaýyn bol diýip puly sanap başlady. Bir ýerden bir krasowkaly ýigit döredi. Geldi da puly aldy gitdi. Eý, eý. Ýok. Gitdi. Alyp bilermi? Alyp bilermi? Gitdi. Indi ýene wah, nätdim indi zat diýse bolarmy? Wah, indi indi nädýäs diýse, kempir kesel ahyr. Bildirmeli-de, kempir gysynmasaň aý diýse Allah hakda yzyny aýt. Düşünikli. Hawa, hawa, diýse Allah hakda yzyny aýt kempir. Gysynma waý boý. Meskemiz bar, çörekimiz bar. Ine azy bir, bir, bir çaý alsak, hemme zat bitýär. Gapdalda bir çaýhana bar eken, baryp oglum bir çaý berseň diýse, muň ýaly adamlar bar. Ýaşuly çaý pulam manat diýipdir. O pahyr özi obadan geldi ahyr. Birje çaý sorap dur senden. Çörek soramasy senden. Ýaşuly çaý pulam manat diýipdir. Puluny ogurlap gitdiler. Jüwlerini seretse bir teňňe tapyp, e oglum şu bar, e, ýaşuly o çaýa ýetenok diýipdir. Ölseň öl. Eý bolmasa bir suw beräý diýipdir. Suwam puluna berip. Allah. Suwam puluna berip. Pahyr gelipdir ýenem kempir gysynma. Oň çaýy bize dogry gelmeýän eken. Ýa dawleniýe göteren çaýdan mı zatdan diýip ha. Hawa, oň çaýy bize dogry gelmeýän eken diýip oturyp Ýaňky haltany açdy, haltada näme bar? Haltany açdy, eline sükdi. Ha diýdi, tar. Ulakam bir ýaşuly, daýaw ýaşuly gürp düşdi. A diýip ýatyr. Ýa kempir özi kesel. Gygyryp ugrady. Kesel kempir. Ýaşuly uzyn düşüp ýatyr. Bir mahal bunu sesine gowy adamlaram bar ahyr. Biraz adam geldi der jaň ete jaň et. Ho, näme nol işmi? Jaň ete jaň et. Derrew milise ne skor pomoş geldi. Tiz kömek geldi alyp gitdi bulary. Baryp neme eltdi. Baryp derrew birinji kömek etdiler muňa. Ýaşuly ýatyr, birinji kömek etdiler. Ýaňy kempiri çakyryp, gapyň öňünde bar bir gyz ýazyp otyr. Hawa. Hany ýaşuly neme bilen tölejekmi, kart bilen tölejekmi, nagtmy tölejekmi? Düşünde indi. Gyzym diýipdir, bizi obadan soraý diýipdir. Şu mahala çenli hiç kimi aldamadyk. Karzymyzam hiç kimden ýok. Ýöne häzir pulumyz ýok. Ogurlap gitdiler pulumyzy diýse, awala belli, siziň hemmeňiz bir. Hemmeňiz şuň ýaly. Ýa ogry alýar puluňyzy, ýa ýene bir zat. Bize bir dogrusy gelmeýär bu. Gelýän hemmesi şeýle bu. Diýip gygyryp başlady. A biz kömegimiz bolsun. Derrew neme ediň muny? Maşyna ýükläň döwletiň eltip taşlaň diýipdir. O hususy neme eken-de bu? Hususy eken. Hälem ýagşy Allaha şükür döwletimiz bar. Allaha şükür. Döwletiňkini eltip taşlaň, aý diýip, muny sesine ýa nemeň hassahanaň ýaşulusy gelipdir. Näme boldy? Näme ses bu? Zat diýse, e şuň ýaly, şuň ýaly bir ýaşuly geldi. Neme ediberin, başyny bir seredeli. E, bizden o hastahana biri barsa, olam nädogry neme goýupsyň diýip agy bize gep gelmesin, başda bir göreli diýip. Hä? Ýaşuly adam. Hä? Göreli diýip baryp, ýa ýaşulyny görüp örberini görüpdir-de, derrew çakyrtypdyr. Ýa gyzy çakyrtypdy-da, derrew özüne bir näme diýer, VIP palata diýemi? Iň gymmat palataga geçir muny. Iň gymmat palataga geçir muny. Plan-plan dermanlaram urmaly. Kempirinem operasiýa taýýarla. He, ýaşuly bular puly ýok zat. Sen aýdan et. Bularyň puly töwlenen mundan 15 ýyl öň diýipdir. Tölegi tölenen diýen aýat ahyr ha. Bularyň puly tölenen mundan 15 ýyl öň töläpdi bula diýipdir. O kim eken o? Ha, ogurlamana gelen eken bu. Şoň nemesinden toba edip, ogurlyk etmäni okap adam boldy. Tölegi tölendi. Birinjiden, birinjiden häzi gowy nemeler etdiler, VIP palataga goýup zat etmek, operasiýa muhtan operasiýa özi bolmaly. Hususy ahyr hemme zatdan pul alýar. Şahsy. Ha? Ýene-de olaryň ogly ýok ahyr, ha? Bu kim? Ogul boldy. Ogly döredi. Indi garraýança habar, dünýäden geçýänçe habaryny alýar ahyr. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Şu wagzyň hormatyna Allah öten geçenlerimizi ruhuny şat etsin. Bu zatlary bizlere öğreden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ervayına bahşettik. Kime Kur'an okumaklyga borçly bolýan bolsak, barçasyna bahş etdik. Ümmaty Muhammediň günäsini bagyşlasyn Allah. Ey beýik biri bar ýurtumyzy beladan, beterden, hopdan, hatardan öz penasyny özi goragay. Agzybirçiligimizi elimizden almagay Allah. Hemişe agzybir ýaşap Asmanymyzam arassa, asudaçylygymyz bolup, bol köl hemişe bolup durgaý. Kesellerimize şypany Allaň özi bersin. Kimiň derdi bolsa dermanyny tapsyn. Allah özi bir ýeňillikle döretsin. Gynanyp ýören adamlarymyz bar eken, ýa bir gynanyp durun bir dileg et goýber diýdi. Gynançlara, gynançlara Allah Taala bir aňsatlyk bilen bir ýol tapyp bergeý. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzent, dym bolmasa ýaňky ýaly perzent bergeý. Eý Huda beýik biri bar, Hudaý üçin birine kömek etgeýmiz, Hudaý üçin birine tölegsiz. Allah özi tölegeý. Eý birik bar hiç haçan hiç haýsymyza nätsemka diýen sözi aýtdyrmasyn. Günahlarymyzy bagyşlap, jennetine girizip didaryny görkezsin. Namaý amalymyzy sagymyzdan bergeý. Eý Huda beýik biri bar hemişe şeýdip Metjitlerimiz dolup, azanymyz kesilmegeý. Hemişe wagzymyz bolup durgaý, sepimiz köpelgeý. Hakyky musulmanyň sypatlary bizde bolgaý. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Hany prezidentimize, halkymyza Allah subhanahu taalanyň wadesi bar ki, bir bendeyi mömin ilim mejlisine gelse, Allah subhanahu taala günahlaryny sogap aýlantyraman diýen eken. Şularyň hataryndan etgeýsen ýurtumyza tynçlyk, asaýyşdalyk, prezidentimiz baş sag, tutumly işleri hemişe rowaç olsun. Mesjitlerimiz dolup ibadat kylmakna rugsat bergeni üçin hemişe sag-aman bolup äldimize ýürmek nesip etsin. Rahmet Amin. Kabul bolsun.